Filmin edebiyat tarafını yazan Murat Hudayguliyev. Alo, Alo, Ece? oğlum sen mi? Rejissörü Arazvika Jumayeva. Ne ettin? İşin onunla oluyor mu? Yok Ece, entak baram o. Yok, ha. Hadi Ece, bir minut. Operatörü Juma Çariyev. Alo? Alo? Alo, Alo? ho Ece dinleyen. Çüncan edenini bir ayt da on Filmi kevşirilen Ece, Arslan Kurban Yelliyev. Çon aytmak için can ediyen mi? Ho ödem dinle, sen ışıran şefin böyle. Sen ışıran unasın tağam üt göz golü ala Ece. İyiceğin uğunaş olsun. Men sana uğunaş Filmin kurumoçusu Çariyev. Hoş haber bilen gelsen ol ya can valam. Ece, düzelmede bir şey verecek değil mi? Bolya Ece, bolya, taksi geldi. Ödüm can ederim bolya. Bor. Bolya Ece, bolya. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Ayoğlan, adamlara hormasıyla diyen zat bolmalıra. Heylenler ulaq saqbap durana men, siz sönöklak gelip müneyyeňiz. Ay. Men ayten taksi saklap duran göremok. Men elim alırdım, taksi durdu. Menem minnim, hemişe şeydi yani. Bolmanam hemişe enniniz olan soň şeýitýäňizde. Näme dip ismay men? Näme dip ismi men? Taksi saklamak ayıp zat mı? Ayıp bolsa sen saklama, läleken Men ýeňizde. saklamal fial sakladım. Menem ilen ýütgüç saklamok. Qyý oğlan, ınsaplyrak bolay. Men işe gijä galyana. Başgulak saklayda, ulagçylyk ýok. Heh. Mene bir mine ulağımdan düşşokka. Ah, şey diýsene, onna menem düşşök gel. Allah alasın çaltıra. Haysiňi düşýän bolsaň düşün. Ýogsa men birinciňi düşüreýin, soňam ikinciňi düşüreýin. Şu saýdan çaltyrak uğrasak bolýar. On ilk men nuşragym. Telekeçiler we senagaçylar birleşmesiniň binasyna süräýin. Yok ağam men nüşür. Telekeçiler we senagaçylar birleşmesiniň binasyna. Gün sürüň ağam men nüşragam. Vay dogan, inni bir lalaşga geleydi. İlk men düşürsün, son gidersin de gitjek ýerine. Men ýal howlukmaş dälsiň. Wah, howlukma çolamsaň şeýip durundan. Ağam telekeçiler we senagaçylar binasyna sür. Günü. Bol biýip durmaly. Yok, ilk men düşürün. Durun. Öz aýdýanyňyzy dinleýäňizmi? İkiňiniň hem barýan ýeriňiz bir ýer. Telekeçiler we senagaçylar birleşigini sürmellämi? Howo. Senem telekeçiler we senagaçylar birleşmesine barýanmy? Owa. Ay daýmalla herlen. Akderdik de. Suragam inni. Bollun biýip durmaly. Ece, gelin Ece. Cilerim, men işe gittim, sağ olun. Bolýajan gyýdym. İşiň ileri sagamanja gidip gel. Böyle. Agyp, ihlasana matydyň iş ýerinde tökötdeşlik ýazmana barjak diýdi welin. Özüň göz gulak bolarsyň da. Vay, gelin Ece. Çağa däl ahlas. Burullokan gazetiň habarçysy diýmediňmi gyýdaňa? Agyp, baranny hosartyran bolmak aýp däldir. Wagtjan gyýdym. Üýtgeşik zat diýen oga gelinejek. Ihlasjan ýa dowlanmy tanap ýörsiň. Barda sen ýanyňa bararda. Senem ýol başyň ýanyny erterdiň-de. Vah, men başga işim ýokdur. Gelin Ejemiň jeýsin geliniýden ýaly. Kerhanaň içine aýlap ýörmeden başga. Bolýala, diýmedigimiz. Sen başga zada ünüsüňi sowsaň, kerhanaň işi durarmy nämemi? Ine munyň bolýar gelin Ejejan. Inni men saklamaň men gideýin. Vay, gidewer balyjan, biz bir zada sebäp bolarsmy nämemi? Gyýdymjan. Oğul Sıray, How? bu eýämi şabarýan. Hawa he näme? Men sargan zadymy unutmadyň garam. Näme sargadyň? Eýämi ýadyňdan çykardymmy? Aýtsana nämedigini. Düýnem sargapdym da, düýnem şeýitdiň sen. Sen men yeni işten alkaljak bolýan gerek. Düýnem ýadyňdan çykardyň da, oğul Sıray. Bolýala men gideýin-ne? Hoş, ijemde gaýşdaýmyz. Gel men sana aýtaýyn. Oui.
Neme ağam? İkimizem ine. İkimizem şo bir yerden minnik. Şo bir yere de bar yaz. Diýmek ikimiz bir nırk tölemel bolýarsa. Şeýle dämi? Wagt sagaman düşürülsem bolýarsydy. Näme töleýäň töleýin. Şeýsen adalatly bolýar şeýle dämi ağam? Ho, janyny. Inne bir ünsüm soğumayda. Sesiň çykarmanjy otur gaýrat et. Bolýar, bor ağam. Beş manat 40 teňe. Bar şomy. Howo. Beş Howo? makır teňe. Häzir garaş. Häzir ağam. Aha. Ýene başlady o. Kime näçe manatdan düşýän asaplajak? 5 manat 40 teňe. Bölýäsem 3'e. Beh, 3'e bölýäsem ine ağam. Her kime 1 manat 80 teňeden düşýär. duro. Nälik bolýar 1 manat 80 teňeden? Sen näil hasapladın? Ulylyň hasaplaýyşy al hasapladym da. 5 manat 40 teňe dämi? Benim şonu çöwöldüm. 1 manat 80 teňeden düşýär. Durany. O näil üçe? Üçüncüyü neyden aldın? Sen... Uy, sen goşma läldir o ağam. Ay. Bu goşulma lälä sürjäbi. Häzir onu men derrog hasaplaýyn. 5 manat 40 teňe. Me dogan şundan alaýyn, wagtym ýok. Dolu hasaplaşaýyn. Ağam. 5 manat 40 teňe. Onam bölýän 2. Bolýar. Pulny berdi ýaňky. Sen arkyn düştänim gidiber. Oňla işim ýok ağam. Men öz paýymy düşýän ur bereýin. Wagtym ýokmy inin, düştäne çaltyra. Bolýar, bor ağam. Häzir garaşyň, 1 min, 2 min. 1, 2, 3, 4, ne dogry. Tölüň ýartyny ýankyda berä. Onu nerden tapaýyn men ağam? Ay inim ol öz işin. Niden tapdın şondan tapay? Kapyň ýapay gaýrat et. Bolýar, sag bolun ağam. Sag bol ağam. Dinleyen başlık. Ihlas yerine mi ka? Yerine olsa çağırsana. Bolya. Alo. Dinleyen. Bolya. Bardım. Hay, eşitýäňmi? Ay, jan noğan bir serede, haw bir. Her zadyň düdügüni bara. Maňa seret, günü bolmaly, göz günü. Ha, sen şu gün kelen olur näme? Adyň näme sen? Aşır. Aşyrdyram öýtdüm, aşyryp görmä bu zatlar, beýtmä haw. Tertiplice işe tertiplice. Häzir şu zatlar müşteri awratmaly. Gataratsa barmaly şu zat baran ýerine, düşünýäňmi? Şoň üçin inşallah men seni haw. Men tanýanmy? Kelläňdäkin çykarp göber. Ay, bir goňşulyň toýuny. Ay, ýok, tanamadym. Tanamadyň minnem. Tanamasaň tanak goý. Men sen başlaň şördäki. Düşündiňmi? Oho. Başyk salam aleykum. Wa aleykum assalam. Başyk bir geçirende bir täze gelmez. Geleliň şu gün sen men bilen näre ulaşýaň o? Men bir gede gaýdarym. 2 gede gaýdarym. 3-nji gede gaýtjan ärin düşündiňmi? Başyk 3-nji gede bagşlap. Onu men özüm goýulan işiň bilen bol. Bolýar ber. Häzir yükleme şu datlary. Özüň yükleme şu datlary. Bolýar. Öwrenşäň dämi? Hawa. Öwrenşärsiň. Salam Murat, gowmy? Salam ihlas geldiňmi? Hawa. Sizi başlyk sorapdy. Yerine maşyk. Hawa. Bolýar.
Mümkün maşyk. Gel ihlas. Salam aleykum. Wa aleykumussalam. Çağırıpsyňyz? Ha, gel ihlas. Geç otur. Nähil işlen gowy ihlas? Gowwaşlyk. İhlas. Täze aýna kombinaty baradaky makalalaryňa gowy seslenmeler gelýär. Sen şular ýaly makalalary esasanam söhbetdeşikleri köpräk et bolýarmy? Tuwelem özüň ýaş zehinli, gahrman arkadagymyzyň ýol başçylygyna ýurdumyzda täze kärhanalar izlizine gurulup ulanylmaga berilýär. Olaň önümleri dünýä ýaýraýar. Ine bizim şo zatlar barada köpräk gurrun etmeli. Zamanamyzyň wasbyny ýetirmeli ihlas. Bolýabaşlyk. Ha, ihlas. Onsoň sen özüňde nähil meýilnamalaryň bar? Ay baş özüme şu ýaş telekeçiler barda gowurmrak bir zat ýazaýsam diýen. Ha, tuweleme. Ine öz önümleri bilen dünýä çykýan telekeçilerimiz käne? Şolar barada köpräk ýazmaly. Baş şaty morhusus kärhanasyna bar, şol ýerde işleýän ýaş hünärmenler bilen bir söhbetdeşik guraýsam näil borka? Gatgy bor. Sen onu eglenme ihlas. Şatymor husus kärhanasynyň bölümleri ýurdumyzyň türlü künjeklerinde de bardyr. Olara da aýlanyp ýazarsyň. Bolýabaşlyk. Onda ihlas senden gowrumly makalalara garaş ýaz. Bolýabaşlyk. Bolýa işleň ugruna bolsun. Güý näme ihlas? İlkinji makalaň haçan getirýän onsoň? Ýakymata tawsıranmaşlyk. Ha, şeýdi ihlas. Bolýa, onu gaýrat et. Bolýa. İşleň şowuna bolsun. Sag bolun maşlyk. Sag bol. Salam. Bölüm müdür Süreyman Medve nerede oturuyor? Ha, Süreyman Medve hani o yerde oturuyor. Ha, sağ olun. Salam. Sen? Sen? Inni sana näme gerek? Hiç zat. Onno bir yerde näme işleýän? Sen näme işleýän? Men äştaýda işleýän. Näme işleýän? Bölüm müdür. Haýsy bölümüň müdiri? Önümçilik bölümüň. Ýogsa da men näme sana sabat berýän? Näme işlemde näme? Onu bir näme gidiverjek? Wahşy sana ulfa gap gazanýan. Bolýa. Näme de? Ýaňy men ýadyndan çykypdyr. Bu näme? Pul? Nämeň puly? Ýaňky taksiň puly. Sen ikimde deregen töläpsiň. Men onuň pul ýok. Özüňde ýokmy? Ýaňy bardy. Ýönün ýok. Sual çaýdym da. Menne de ýok da. Bolýala, hökmanam däl duruversin. Ay ýok, o bolmaz. Bu puluň ýary siziňkä? Onu goýdagda şotaýdy. Bolýa. Ine goýdum. He, näme? Boldymy? Way howa he? O puluň ýarysy menkä? Gaýtargym beriň de. Way, allogun. Inni näme boldy? Muň ýar siziňki. Alyň da. Way, men oň ýarsy näde balaýyn? Aýtdym a menne bölek ýok diýip. Menne de ýok. Oho, ihlas, yüzüňe ýaman ýaty görünýär, başlyk öpdir etýän. Başlyk köpräk ýazydy. Inni senem beýdip fotoaparat boýnuňdan asyp bermedi. Näme? Öýle nijek bolýarmy? Elbetde, saňa dinli wagt boldy dost. Oho, öýlenme üçin söýmeli dost. Aldogun. Başymdan sowulsaň bolýa. Sag bolun.
Mekancan näýeli? Ha, salam aleykum. Waleyküm. Sapar gowmy? Armada. Uğrattın maşynlary. Owa herkeler. Berekella. Armada ho. Oho, başlyk salam aleykum. Waleykümselam. Waleykümselam. Bar bol başlyk. Bah. Bar bolýar kimig demi ogay. Owa näme işleýän? Men mi? Eş men mi diýmän? Haçan goýjak aýty? Ha, kim men mi? Owa ho sen. Senin men mi diýmän bolýarmy? Men mi? Sen mara men mi diýme bolýarmy? Men mi? Uy bağışlan başlyk. Bol. Bolýaýyny diýmen başlyk. Gaýtalama gaýdyp. Bolýa, işlä ber. Oho. Yöneten men sorama jogap bermediň ha. Kim? Men mi? Näle adam eýtene? Han sen aýtsana. Men mi başlyk? Ay näle adam eýtdi? Ýürüte çakmak üçin okuw etýäňi diýdänkiň da. Ha? Biz mi? Ay yok başlyk, göwnüňdedir başlyk. Yer bolýa. Owo, näme işleýäň şu var? Şäherhanaň içinde näme işleýäň? Ha, men mi? Owo. Hiç saat başlyk. Hiç saat etmeni boş durmak. Oho, inim. Men mi? Ay, muňa da öwretdiň men. Geçen usta. Gowmaýa daýlar ho. Hawa gowy. Salam aleykum ağam. Waleykümselam. Gowmaýa delaňy. Başlyk kim ay? Yoşo, başlyk. O baş salam aleykum ağam. Waleykümselam. Gowmaýa delaňy. Täze geldiňmi ise? Hawasy. Tüwelim adyn kim? Asır rasık. Asır mı? Hawa. Ay berekella asır. Öwreşýäňmi ise? Hawa. Bolýa. Bar işlä ber. Bolýa. Köp sag bol. Berekella. Hiç iş bulu. Bağışlan. Mümkünmü? Men taslamam getiripdim. Getir göreýin. Ine alın. Özüň kim şular? Ho. Neme? Siz bular goýup gidin. Hünärmenlenme seredip baka bererler. Başlygymydam şonu iş sapardan gelmeli. Bolýa. Neme? Men onu gidivereýin. Hawa, salgyňyzy, telefon belgiňizi kätibe goýup gidersiňiz-de. Bolýa, sag bolun. Bağışlan, yine mümkün mü? Neme de? Men iş meselem nähil bolarka? Şon soraýjakdym. Ha, başlyk gelsin, taslamaňyda seredip, soň öz siziň bilen gurrundaş bolaýar. Bolýa. Sag bolun. Bor, sag bolun. Anthene, aýtsen. Hawa, bu näme işleýär? Maňa kömek edýär başlyk, aýtdym aýaň. Hiç saat etmän durmagym aňsat däl o. Buňa da kömek çörek ha? Yo başlyk bir ýaňy bar. Ay. Burlaw ýük uğratdyk. Näme? Burlaw ýük uğratdyk. Ýükläp uğratdyk. Näme kowal? Özüňiz ýignek aýtdyňyz da şu gün ýükläp uğradyň diýip. Men mi? Hawa başlyk. Haçan diýdim men onu? İrden işe gelemide tapşyrdyňyz. Birlok ýükü arasdaja ýükläňde müşterileri uğradyň diýdiňiz. Hawa. Men diýdim mi? Hawa. Ene jumat ikinji ulagymyza garaşyp dur. Ulagymyz gelse ýene ýükläp uğratmaly başlyk. Ay tuwelimi berekella. Ine, işgärden şunýalak bolmaly. Bar. Onda men diýen bolsam, siz hökman ýerine ýetirmeli. Bar başlyk. Bolýa. Berekella. Asyr diýdiňmi näme sen? Hawask. Berekella asyr. Sen gowy işlemesen wara, şuň bilen ýeriň sarsardyň eşitdi. Men mi? Ey, aýyr şol. Ha, bor başlyk, bolýa. Hayran galayım alay. İşlä berin. Başlyk diýen ne diýmaýan ýerini salsak diýdi bolyn. Ay, geçeň Git diýişim bilen borsana. Bah, şoňa da hayran galýanna. Oho, ahlat assalamu alaikum gomdos. Yerler nire sen nire. An şumadan tura talama an tura. Men howluk masrak tawal. Bora. Bolýa tawal.
Anam. Yes. Aleyhisselam. Kaka var. Hadi. Kaka al seni. Getir bana mı? Alo. Aşır sen mi? Sağlık mı? O diyanın gördüm. Bağır ekeni. Hazır. İş stolun başına varayın. Hemmedat Gülyali. O mu ödü işlem? Gel cigim gel. Sulay sanam. Eşcan mı cigim? Ha? Dine bugün tanıştık değil mi? Ho, tanıştın mı öyle? Bolya onunla. Menlik mesele olsa men yerimde. Neme? Men Soray. Şeylem gowdugyny. Menem Syray. Yok. Siz düşünmediniz. Men ihlas. Men Arsgal gazetinin ihlasy. Men Arsgal gazetinin habarçysy. Ay. Nehin wallahi. Kaka. Be. Nira gittik aray be? Kaka bilen ukuşta oynayınna. İki. Üç. Tumor. Ay Tumor. Barçıgı bana bir kase getir. Sağ ol. Vay. Vay. Bu näme? Näme? Bu näme diýen men sana? Öňe küstüýärdik kaka. Menen bilen küstüň, haw kim beýtdi muny diýen? Nämäni? Men ne ödüldüden küstümi kim üýtgetdi? Kim düzülsüni, ha? Men? Ne ödüldüden oýunumy? Näçe üýtgetdiň, ha? Olar ýal çöpüň hemmesin bir gara üýşürip oýnalýan oýun mı? Ba, o näçe üýtbeten ekenmi? Hawa. Gazel. Näme hakykati? Gazel. Näme ol hakykati? Bu näme? Näme? Kim degdi muňa? Näme? Parahat janymy? Näme bolupdyr? Dümög degdimi? Näme boldy? Dümögledingmi? Kızanyňmy? Men taňa bara, şol noý bolja uňnos pislerin. Ondan şu kızanyň el bilen aýrylan ýaly bolar. Ondan şu dümög dagara edip oloýňa Şu küste kim degdi? Küste. Küs? Men düzüp goýan küstümi kim degdi? Hani beýle geç? Men ne ödül düzülügi oýunumy kim pozdy? Hani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Hemmet yerine. Oo. Uy. Kakati. Näme? Kakati. Men işim bilen boluvereyim ne? Bar. İşin bilen var sen. Bor kakati.
Taňa da çağan keypini açır diýsen. Öz diýenin gögörçek bolup çağan badyna alýaň sen. Sizin bara sizin. Badyňyzy bilenem işim ýok, zadyňyzy bilenem. Şaga ulanan soň arkitektor bolar diýdimmi, arkitektor bolar. O gowy surat çekip bilen oga näde arkitektor bolsun? Bilem okaw, tohumyny göreş tutup ýören ýok. Arkitektor bolar. Vay o nähil tohumyny göreş tutýan ýokmuşyn muň he? O ana daýysy. Peýalwanlykda dünýäni baglap ýöre. Şoň näme? Şoňa dahylly ýeri ýokmuşyn. O atam pahyram onuň agyrdakylan hemmesem ýagyrnysy ýere degmedik peýalwanlara. Onsoň nähil muň tohumyny ýokmuşyn? Şu ara men sen aňryň bilen işim ýok. Şuň ýagyrnysy bilenem işim bolmasyn, düşündiňmi? Ogul menki. On ýagyrnysynyň näet derlemeligini özüm çözerin. Gurrun gutardy. Gutaraýyn okşola. Menem şu çağan höwüsini gaçyrmajaga bolar. Begimçik gelenne dagy. Göwünni götermäge derek gaýtym çağajygmyň badyna alýara. Beýle oglun göwünni kazyn gelmeýän bolsa, o surat gurnogyndan alman gelenne. Öýdeneme çykmadyň şonu. Ýene-de men ılgadym ondan oňa. Vay, ılgasaň öz ogluň üçin ılgaýan. Keşke bitiren goşuň bolsa şonu. Diline de çolaýara. Ay ýok, uky ýok dep dursalar nädeýin o? Jana etdim. Talimçi menne şowa dedi. Okuyup kening dedi. Şempiyon almalarsın dedi. Ey, ejen ögreden ratlaryny gaýtalma maňa. Senin hemen kuyunun badyny özüm gowulýan. Geç ojaýa. Okuňa kok kompýuter oýnap oturmady. Sen hemişe şeýtýäň-de, hemişe. Parahat sen bira soruyor. Aha. Parahat. Ho. Sen bira soruyor. Sonra aýlaý diýsen ejgim. Görýäňmi meni işli? Yok, men oňa diýip biljekkä, men oňa eýýän bar diýdim. Kim soraýa? Öze bir gyz sesem ýakymnyzy. Gyz? Hawa. Hani getiren berik? Alo? Salam, Parahat Amanow muka? Hawa, hawa, men Parahat Amanow. Siz meni nerden tanıyaňyz? Siz kim? Men Şat Marxus karhanasyndan. Suray Mehmetowa. Bize resmi namalaňyz bilen taslamaňyz goýup gidipdiňiz. Owo, goý gaýdypdym. Ýol başlama siziň taslamaňyza gowwa berdiler. Eger siz gelseňiz taslamaňyz hakda iş meseleňiz boýunça ýol başlymy siz bilen gurlaşaýsak diýe. Siz başga ýerge iş ýerleşen näsiňiz? Ay, nemede? Teklip beräken ödi. İşe çağırýanam ken. Ay, ýöne... Şeýlemi? Ay bordan başga ýerge iş ýerleşipdir diýip aýdaýarna. Yok. Men neme diýjek boldum? Ertirýerden gel bilýäňizmi? Ho, ertirýerden bar bilýän. Bolýa, hökman barar. Sag bolun. Yaş. Görýän bolyn. İşler uğraýjak gali. Soray, salam. Salam, bağışlan. Soray. Täze il arçasyna gitsek hizile var hem ähriwan. Hawa qakamly gitsek hasam hizil var. Neme dağıydım? Siz şu gedegem ejeňiz bilen gitseňiz bolmazmy kan? Nämçün? Meňem siz bilen aýlanasym gelýär. Sözüm berdim, olum dogry. Ýöne näçe? İş bolýardy. Şemşat. Men bu gedegem iş taparyn etmeli. Diýdim men. Sen wasa ananmadyň maňa. Mydama da qaqam şey diýe. Mene onna hiç şereğim içecekka. Hani beýdip müzerip durmasaňyz da gyýlar. Bar ola toga geçin. Qaqamly özüm urlaşaryn bolýarmy? Hani geçin hani?
Men beýle olar etdiler Şemsat. Hergedek sağalan badyny alýanmy özüme myýnanýan. Ýöne nädeýin? Menem täzil öýde garşylasym gelýär. Sen doğru etýän bäşim. Saňa anam biliren bolsalar, şolunam ödemeli. Bäşim, onsoňam çağlar alat edip gussa batyp oturmasana. Olaň ýanynda men bara. Şemsat, sen şu zatlara düşünýäniň baňa ulug bolupdy. Armacığım. Qomacığım. Ho ağam birini gözleýäňiz mi? Nemede inim? Maňa suray gerekdi. Suray? Suray gözleýän, görmedingmi? Ha, suraymy? Şoýlar görýän ağam. Şoýlarmy? Hawa. Hawa. Şoýlaryň ýanyna barýaňyz. Batymjak tap berýärler ağam. Bolýanym, sag bol. Agayız şula bir yerini gözleýär üçin. Hawa agayız kimi gözleýärkä? Salam. Salam. Bir yerini gözleýärmi? Nemede agyllar? Men suray gözleýärdim. Suray görmediňizmi? Bölümçilik bölüminiň müdirimi? Hawa, sizde başga suraýym barmy? Uy, hawa, biz iki suray ba. Bölüm müdir suray, beýlekisi bolsa ogul suray. Size haýsy gerek? Ay ýoklu, maňa suray gerekdi-de. Hana ogul suraýym gelýär. Salam. Salam. Goýmusyňyz? Salam. Önümçilik nähili gidýär? Eme, gyzlar. Suray haçan geljekdigini aýtmadymy? Kän eglenerimki? Hay ýok, bir de aýtmady. Onda men şaýda durup garaşy bereyinmi? Bolýa bor. Ay ýoklu, men gidibereýin, erti ýerden özüm ýanyna bararynda. Bolýa bor. Bolýa, sag boluň onda. Sag boluň onda. Ahlas. O, salam, suray. Salam. Sen bärde näme iş yapýarsyň? Men mara, üýdäkiň doglunyň bolyn mara. Planda soğut alyp berdi bolyn. Men oňa näme alyp bermeligi ýadyma düşünowa. Hiç ýadyma düşünowa. Ay başlyk, senem gaýga edip beren zatlaň ay. Asganada näme gap başgytmay. Ay biriniň daşyna kagyz bolada ol nemene. Ay bolmada bir hili bar. Şo diýenmi tapmadym diýdi. Başgarak bir zat alyp berseň näme? Eýe men şoňa allym. Agşam naharyna şo soğuty getirýän, ertýän idim. Aýtdym aýtdym. Bä. Onda näme etmeli? Başlyk pikirleneli. Pikirleneli başlyk hawa. Senem pikirlen başlyk. Benem pikirleneýin. Pikirlenwer. Tapdym. Niden tapdın ha? Niden? Şakalga tapdym. Häzir öýdäkini siz uratýan başlyk. Öýdäken baryp gelnejemden osmoklap hemme zady bilýär. Ay Hawa. birikilla. Salam aýkym başlyk. Salam aýkym. Birikilla. Kawunun renk Hawa, kalar. hawa, was. Men şäherdim dürü bildirýän. Hawa. Birikilla. Hawa. Boranna başlyk, men ýöre bereýin. Men derre uçup gark gelýän başlyk. Bardygym geldigim başlyk. Bolýan başlyk. Bahar gence salam aleyküm. Salam, Ihlascan. Gel. Armanda. Bar bol. O ýagdaýlar. Gelliňmi Ihlascan? Häzir bolýanjygym. Salam Häzir aleyküm. bolýanyň näme gaýp? Çay çörek berýär kapydan gelene. Jigiň bolanda näme? Yo, bahar gence adarada oturma. Gowsy aynan güýmemeseňiz bolýar. Şonsuzam ýarym saatdan taýýar bolmaýar. Dogonna beletdir lol.
Men häzirjek bolýan. Arsen ıhlasay meltir gel. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Intam ýyndyrak bulary. Häzir bolýat. Bulara dagy çykmak näme gerek? Hava geldim bile yettim. Tas gözüme çıkarttın. Eyvah ey. Serhat bol oyna. O yolunu geçerek dep durma. Olayday. Vay geldin mi? Geldim on yine izime gitmeli. Nemçin? Derre gitmeli. Uy nemçin? Ay gitmesen bolanok. Şun vara, başlığın ayağının doğulonunu ekeni. Son doğulonunu vara. Hava. Sol başlık so ayağına var. Bir daha da alıp verecek diptir. Hava mı? Hava. Onum alıp koydum, tayinlap diptir. Olum neyem alıp vereceğini yadından çıkarttır. İnni solum alınmadık, şonu bilmeliler maya. Onu men gidip geleyin mi? Gidip gelmesene. Vah men iyidime var, başlığa da etmela onu. Onu neyme deyin? Can edaysene. Derrev can et bol. Derrev men iyidime iyise de gitmeli. Başlığa varıp aytmalı onu. Häzir Gülyal sorarın. Alo, Jeren. Gowmugy näli? Me. Bildin mi? Bildin mi? Nämäni? Vay, şu an sen kim bilen uğraştın? Vay, özün geleceğim bilen gürleştip telefon bana vermedin mi? Geleceğim bilen gürleştim. Gürleştiydim mol sol, näme soğuk alıp berýän, sonra diýdim sana. He, näme? Şu an işler erken. Onun sonra gürleşäýlidi. Onu mayt yetişmedi. Men bark gelmesem bolmaýar. Barp arkaýynjak önünden çay içip, su içip, gürleşip. Daýsana, sen telefonunu köp gürleşýär. Gayrat et, barp baýdaýsana. Göçer senden. Ene. Oho, beydaydın ha. Doğru. Şeytan boltan han men atyňa alaryn. Ine. Onu beýs. Nätti? Beýsem, anam. Pikirlen. Piyadan yürü piyadan. Ece sen her gedek şey diýäň, men utulýan. Sen men diýenime deňok. Men hakyň göçmüne belek. Ola doğru. Oho, dogry kene Ece. Oho. Can oğlum, hakyňy güç döwrüden ödüme. Ine. Hakysy? Haw. Oğlum bilen gürleşek dämi? Oğlum bilen her gün gürleşýän. Ine gürleşip oturýan şu. Can oğlum. Hoca, dinle Ne? Oku diýdiň, okudyň. Anha, işe yerleşdiň. Inne be öý bolmagyň, maşgala gurmagyňam aladasyň etmeli can oğlum. Ejecan, men okudum, şeylemi? Hawa. Allym. Watana hyzmat etjek. Durmuş barda pikir ederden entek iyire. Akbal maňa alym, bilim sowat edipdir. Amen şol ulanjak. Wagtjan oğlum. Biziň saňa gelinlik taýlajak bolup görüşimiz näme? Başga wagtmy? Biz hem sen aladan edýärsa. Ejecan, Akbal saylan alınmaya. Wey, kakasy, näme diýip oturýar? Şeydik gedi ber. Akbaryň taýlanyň gyýylyň deňinden geçer gidersiň. Ejecan, kaka. Akbal maňa bir gy saylan bolsa. Hawa. Saylan bolsa. Maňlaýma da ýazan bolsa. Hawa. Gorkosyna şok bar şol gyýdy maňa. Kakasy. Allyň däm jogabyny. Waye. Onu şeýtde kompýuteryňa dümtünni oturuver. Iqbal saňa bir gyýdy elinden tutup, gapyňdan getirip gider.
Muňa bir aýt, müň aýt peýda ýoga. Kaka teňem şo bolsun. Her gün sabır görürüň, sabır. Gep netijem sabırlat. Göt sağ. Vah Mayacan, ınha bolon da atlara şeýle. Ondan sen oňa hiç de targamadyňmy geneji? Vah oň bilen doglan günü müngürrüň ne bilmesem näme? Geneji, o ýürite garyn öýe ugradypdyra, bar bir gelip. Vah ey, inni näme seworka? Özüňe ya öýe gerek bolan rahatlaryny aýt, boludur da şo. Borlagy, sen oňa gowsy, gönüle dogryň aýtaýsana. Oyun edipdirdi. Borona geneji men turayın maňa garlama araşýanlar. Dur. Uy, naharmyň düýü ýanyp gidenler. Men on görüp geleýin. Yo, geneje men gitjega. Men uy, häzir. Neme, maýgence, ejemin garly kakama aýdanlaryny aýtmaýyň da. Haýs aýdan aýtmaýyn. Bolşýal aýdaýtyn nide? He, näme aýdyn onu? Ejem kakama köpden bäri täze çykan howry pejallarjak goý. Ýöne kakam alyp beren ok öňküňe men täzeji diýär. He, bor Nurjan, bolýa şeý diýip aýdaýyn. Bolýa, sağ ol. Garlama araşyp oturanlar. Çara, assalamu alaykum. Aleykümselam. Şartanda çara. Gowy işler, gowy ýagdaýlar. Anladım. Çara şu ölümçük işler barada bir tökgötde geçirejek bolýan bolýan. Ne hil barka? Oğlum. Hawa. Öğren oğlum. Oy, kim merak bolsa ay? Arkayın, bizden näme kömekler? Ay şu ilki bilene özüňiz bilen tökgötde şolsak. Çekinme daýdy. Ondan amol ýaş işgärler bilen tökgötde şolsak. Onun ammalar. En habu oğul sırayımız var. Parahatsan var. Şeker hanamız durşuna yaş oğlun yaş kıyır. Ayın ha haysına diysen näme? Bugün işte var. Bolýa mı? Bolýa. Bor çara, bolýa. Parahat kynurmasaň ustalaň birini çağıryp gelaýda, şoňa bir daha dawally. Oğul Tıray, bolýala edir şu wagtma men teň bilen gurrugum matdy. Soň, parahat şundan majyp gurrun bolup bilmede. Oğul Tıray, dinläýda meni. Salam. Salam. Arma. Salam. Parahat. Şu täze makalam üçin sen bilen tökgötde bolmalym da. Men bilenmi? Aýta höwetles gurnamal bolsa, oğul Tırayla gurnasaňyz gowy bardy. Çaraga parahat ýürüte diňe sen bilen. Yazmaly. Çara adiýan bolsa hökman gitmeli, sökütde şolmaly. Bolýa, bor. Çaraga diýen bolsa, bolýa. He, şu täze tekliýiňmi? Owa baş kaladyňyzmy? Boy olamyň daşky täze görnüşleri şu. Ine bärde öz milliligimi ýerleşdirdim. He, gatyp etdiň. Owa. Bärde daşky boýaw işlerini ulanyş düzgünleri. Oňartyň. Hemme zat ýazymy demi? Näçe tu garmallygy. Owa, hemmesini ýerleşdirdim ştak. O kaňda düşünikli bolar ýaly. Gatoňarsyn. Bärde başga görnüşler amma. Aha. Bolýa. Aha. Garl kaka. Alo. Sulama oğudan ekeni. Hawa başlyk, bulam täze. Alo. Garl kaka, gel. Şu goňrapydyr, goňrapy. Gelin garl kaka. Gel. Hawa, geldim. Bolýa, bar ýanyna. Gel garl kaka, gel. Sağ ol ayam. Hawa, gel. Gir garl kaka, gel. Gel, getirdin mi? Baş getirdim. Ha? Getirdim. Yok, ben alma, gelme. Getirdin mi diýän o men sana? Näme getireyim men, näme getirmeli? Gel. Getirdin mi diýän? Geç, otur. Otur.
Ay oturup durmalı näme onu? Otur diýän ha men sana. Horlay näme onu oturup Sen tur, sen oturaw. Tur. Sen tur. Ay oturmayın da yanına varıp oturaýyn da. Otur ho sen. Oturdum ha. Tur sen garka sen oturma tur. Oturdum ha. Canna o nettin aymany? Yanına girip oturaýyn da. Gel otur. Aha. Yok garka. Sana diyem o. Sen gel içine gir. Eyle ki. Kene verdi. Eyle ki. Gel. Gel ha çep tarafın. Çep tarafı mı? Kaydı ver. Kaydı ver. Ay bəsim benim beytmesene men yük kalmağa gelime. Boş gitmeyin de. Sen kayıtma garka. Beytme hoğunim men yük alıp on son gidivereyin de. Yok, Ögüme çağırdın innem kaydı ver. Yok garka. Sen kayıtma. Ay sen nire var ya? Geç söyle. Nire var ya? Yok garka sen kayıtma. Sen geldin ha yan geldin ha. Nire kayıtacak? Sen men yanıma gel ho. Sen kaydı ver yani ho. Kaydı ver. Var yanın ha bardım. Bar kaydı ver. Evet. Oho ağam kapıyı sizaydın mı? Yok kapı menzisi. Telpeğine değdim ağam. Yok telpeğe değmedik. Gönüm anlaya değdinim. Katı zaydar değday. Buz ağa yapayla ağam buz. Yok, Getirayın yok. buz. Böyle değil mi? Yok buz almedim. İndi su alay sana. Böyle. Eyvah katı değday yaman katı değday. Aha gel. Aha verdimin. Gel garka. Geldim. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Sağlık kuruluk benim kovmağdaylar. Garka geldin mi? Hava geldim. Salamu aleyküm. Eyvah. Kovmağdaylar. Hava go. Geç otur garka geç. Ha? Geç otur ay. Turda anna. Ay garka boş yer ana. Şeylemi ya. Geç garka. Basım aylanına katı değday. Geç garka. Katı değday. Garka. Kim bilen urlaşan? Sen bilen. Yo men koydum annem koyay telefonu. Ay basım katı değday. Basım aylanıp gitti. Hakikaten. Garka aydı otur. Neyem gerek? Çiş var mı? Çiş? He. Ay garka bizde çiş yoktur. Dine boyu vardır. Ba olaymaz no. Yoktur bizde. Koca teret. He mağlayın değil mi? Hava. Ay garka göntereden gönü. Şu alt medan. Göncetere garka göntere. Şu alt basım aylanıp durmayla nire teret gelmem bilen mok. Ay yok lay garka. Ay yönet sanaca kadarttır. Çiş yok ha? Yok. Men kellem içine çiş ya. İçine çiş ya? Hava. O içine çişini neyle koyuyor garka? Şu içine çişte var ha. Aha. Barcak yerine dine gün varmalı oluyor da. Gözün iki tarafa kakan ok. He Gölle gitmelle. Vahey bah. Ola bolmandır. Hedir kutuluşlar Ay garka. naz gayrıstı hava. Aydı oturun garka. Neyme hizmet? Arada var zanlaştı hakimiz. Hava gelay diydin. Benim so boyu almağı elimde. Oňortsyň da garka. Yok oňormok. İnne oňormaly. Häzir boyu ertip inne oňormaly. Yok gelip oňortsyň diýen. Gelip oňorp bolmada bar oňormaly. Düşünbedin garka. Men ýanyma gelip oňorpsyň gow edipsiň diýen. Garka aydyp otur. Näme hizmet? Men so boyu aljak. Ha, gereň boyu boldun garka. Hawa näsle edaraňyň içine gerekmi, daşyna gerekmi? İçine gerek. Soň içine oňorup, soň daşyna da gerek. Ine bize hawa näl boyoglardyr diýsen, içine gerekmi, daşyna gerekmi bar garka. Şeýlemi? Şoňarlyşlaryň hemmesi barmy? Şoňarlyşlaryň hemmesi bar. Siz nämedin diýin? Häzir çeppe bar. Hawa. İşgärlenýäne çeppe bar. Çeppeňäne barym. Aha. Sana hemme da düşündirer. Bollu onna men bar bereýin. Hawa. Ýoksa da garka. Ha. İňe öz mark diýin. Şey seni. Sebäbi gönüýär bilýän. Hawa. Ýör onna, ýör. Ýör, han ýör. Ýör. Olduray, ne ayır işlerin otmuyor? Hava. Bir para atsa ne diye, öğrenşe mi? Öğrenşe başladı. Uy, Farahat, sen araken tapsamanı mı okudun ben? Yönün tekmen onu, tiyadadını mı okudun? Ha bolya. Tuğulum eten öz şu adı yani ha? Tuğulum. Sağ olun. Gayret et, öğrenşe ver. Bolya. Sağ olun.
Hawa, ağayet şoğul sırayın toyu var mısın diye beştim. Ağay şu maralada gep bolsa bol ya ağay. Täze gelen işgärmedi var ha? O para atma. Hawa, ana şoğul sırayı öğret diye beştim. Yoş, hiç kim aydayma. Qoysana ağay, ola haçan orsan sırayın izine düşüp ber. Yok, menen bir näçe ol sırayın ana da gördüm. Ağay bitirip gep Begeşten bar häzir men bar yan. Maral. Alo. Oňa gep bolsa. Salam. Goda bir minut gelip git. Gowmaýa daýlaňyz. Aýdy beriň näme hyzmat? Salam çıkayım salam. Salam çeppe. Bastık gelin mi ki? Hava. Neme çınar çıkayım benimle neme ütküşlük var. Çeppe daýy saçyňy doňardypsyňyz mı? Alay şu men bir zat alsam bir. Adam bilen ağay be. Wi egniňiz ýakin täzeliňiz mi? Ana çeppe de Özüňden gitti. biläýärsiň öýtdüme bilmedin ay be. Salamu aleykum aslan. Aleykümselam. Kal kakıl gelme ay be. Çeppe kovma uçağalar, Ya öyler, Havada işler kovmu. Öz ýagdaýlaň kovmu. Kovgal kakıl. Hay berekella, berekella. Kovagım yırtyan edirmini. Şeylemi ya. Onunla ne? Çeppe karıl kakıl. Bollu bollu. Gayrat etsene, yor, gayrat et, yor. Kömek et berer. Bol ya. Neil bol ya mı? Näme bolýarmy? Ay neýleýsiz? Şunu ýal ýerde bol ýam diýildi o. Bol ýam täzesim nähili? Nä bolýar diýse maňa berjek mony. Özüňe bildirýänlere bolýany bolmaýany. Hay. Hey, menem günüm gündäli. Ennam zalim bilen kynçylyklaý menki. Şunum dosty bizme tırkap ýörno. Şun ýal ýerde maslahat bermäni yaramajak bolsaň düşmemeňi ýdyma. Kim kimin ýerine düşüp ber diýsene. Walay. Hani kiňe makyllyja wala akyllyja. Aýtda gal kaka, iç ýakkyşlyň et durmady. Näil gelsip durmay? Suwat. Torara adam ýok. Şoň üçin senden sorap oturýar. Baka bereň de gelsip durmy? Şoňa baha bereýinmi? Men eşigime baka ber diýen eşigime. Ine täzelimisin täze? Täzejemi? Aýt diýip durap dursaň aýdaýmaly orda. Kal kaka aýt aýt. Geypsin taň etsin inni geýdýär da ýürege düşdüňlay. Ýamany çygara bolupdyňlay soňky döwür. Täzelat geýsem ýöne bolanok diýip bersin. Ay şu täze eskleň bilen wara. Şu täze renkleri häzir ulaga ýüklep berýär. Kärhanamada ertip gaýtýan. Bolly, onsoň çeppe wara. Sen belli wahaň ýok. Kal kaka. Şu täze eskleň bilen barıp ertip salyp bereýin siziň kärhanaňyza. Çalp berme. Çalyanlar garaşyp otur. Hawa, sen ertip gaýsaň bolýar, bir gaýrat etjek. Bolmanada kal kaka gelip sen soraýar diýseler, geňem möldümlay men. Ay bir gaýrat etjek, bir akidelle. Ulaga ýükleşdiriberini. Neme, şertnamaňyz taýardyra? Salam. Salam çağıran ekiniňiz. Howa çağırdım. Men başlyk bilen görleşdim. Näme hakynda? Siziň iş ýeriňizi ýetmek hakda. İş yerimi? Howa. İş ýeriň diýdigim, wezipäňi ýetmek hakda. Näme üçin? Men başlyga siziň gowy işleýäniňizi aýtdym. Bilýäňi, biziň önümçilik bölüminde de hasapçyň kömekçisi gerek. Şo hasapçyň kömekçisi edibim, sizi bellemek haýyş etdim. Başlygam gollady. Hasapçyň kömekçisi? Howa. Otayda Rahman işleýär dämi? Howa Rahmanny. Ýöne görýäňi kärhanamyzda önümlerimizin görnüşleri artyp otur. Rahmanam iş tejribesini artdyrmak üçin daşar ýurda okuw uratdyk. Şoň ýerine de sizi bellemekçi. Wah, men onu başararym kam? Näme başarman?
Sen yaş, zehinli, hasapesive döktü, yatkeşliğim owy. Özüňem geljekde okuw ýerjek diýäň dämi? Hawa. İş tejribesini topladyň olarda. Şoň üçin hijem ýaýdanmy? Öwredörler saňa, özüm hem gözgulak bolup duraryn. Ana täze gelen işgärmiz parahat. Täze önümçiligiň üstünde işläp otýar. Sen malad etme, başararsyň. Ay, eger ona milriyan olsaňyz synan şüpöreýin. Synan şükür. Vay bulary. Siz henide mi oturýarsyňyzmy? Han çay çörek haçan edinýäňiz? Häzirçe ýene bir aç galy. Jaýdyň göreli ýene jaýdyr bolýar. Vay siz uzakly gün näme görýäňiz şunu? Başyndan turan dokly. Bay bo. Siz şu adam kompýuteryň başynda oturýarsyňyzmy? Eje şular okuwny bir kıyamay? Vay sen bilmele okuyan okumayanmy? Men saňa tapşyrdyma. Men saňa näçe gede gaýtdym kompýuter berme şulara diýip. Ay, eje sora walyalarmy? Aha. Şunu inemen ştak koçya. Manyňa şey diýip çık. Alias. Oho, dursana. O ne hil wallahi? Oho. Aslında mene senin öwrenmeli bolýan. Özüňe men küçüň ogly. Yol başlar aýlanp ören bolaýmasyn? Feredeýin, garaş. Yok. Yok ki. Owa. Nirde gallyk? Hawa. Inni näme etjek? Men mi? Hawa. Men taňa bir dak gorkadyňmy? Näme gorkadyjak? Arada telewizorda gördüm. Näme gördün? Şu matany görýärmi? Hawa. Şu matany bir darwada çeksem, üstündäki dron zatlaň hiç sem gymyllanyk. Gorkadyňmy? Ine. Dur. Bilýän sen näme etjek bolýaňy? Sen utuljagyň bilip, küçli pytratjak bolýaň. Yok. Kuştun bir çöpem gymyllamaz. Men telim gedek telewizorda gördüm. Telim gedegem finansyp gördüm. Bir wada çeksem, şu drondatlar edil duruşy algalya. Dur parahat. Küçli pytratdyň utullugyňdyr. Pytratdygym utullugym dämi? Boyun alýaň dämi? Hawa. Men bir çöpem gymyllatmaýan ýerinden. Beýtme, pytradarsın. Beýtme, namartlama parahat. Teret, beýtme. Teret, bir darwada. Beýtme, parahat. Bir darwada çekken. Men telim gedek gördüm. Ine Teret. Yok. Teret, ine. Dur. Şey diýip. Kim pytratdy kuşdy? Kuşdy, sen pytratdın. Utulan kim? Sen. Diýdime? Sen men bilen oynatma o dost, oynatma. Näme bolýar? Näme bolýar? Ay ho, ine kuşda oynap otyrdyk. Gül ýaly. Utulugyra bolyn elmeden şu şey diýär. Kuşda pytradýar. Kuşda oynar ýalyk däl ay sen bilen. Ay, ağamcan, utuljak bolsaň başda oynamak näme gerek? Menem şonýanna dost. Doğru. Aho, parahat küçüň oglagmyň uçak kumanyň barmy ho? Parahatda oyun kendir o. Borlagy şey dip güler ýaly näme maçtaýdy. Ahlasly oyunlar da şoňa da bir gynanarlarmy? Ay ho, oynar bolyn, utranyny boyuna alsa ýaxşy da. Doğru da. Gelin. Gel. Salamu alaikum Zeren gelesi. Bölüme salam. Batırcan qowmy, üýçerler saglykmy? Hawa. Nuru var mı qaýdy? Nur bolmaly. Nuri? Nurcan. Hawa diýän, haw. Geldim Batır. Batır qowmy, Lewrana bilen habarlaşdyňmy? Hawa habarlaşdym, garaşýalar. Şeylemi, onu olar garaşdyrman gidip. Giýja galma oglum, basymrak gel bomy. Sag bolejek. Bolýa sagaman gidip, sagaman gel.
Vay goýsana-gy nirden tapýan 10 ýyl gurruňy? Vay, inanmasaň inanma. Oğul Sıray bilen sen joram ya men jora. Onna da olar ýaly toýly gurrun bolsa, bize meşdäýmelle. Onnoň haçan toy? Bol ýala, öňsoň inanmaýan aýtjagam del. Bol ýagy inanaýyn, haçan toy bolýar aýda. Vay, entek toy bolup duranok gyz. Ihlas Oğul Sıray'ın gelinejekiniň jigit eken. He. Oğul Sıray'ym soň alyp berýän ekenler. Ihlasın biziň kärhanamyzy gadyýede ýazyp ýören ýöne ýerden näle ekenler. Vay, adamlary ýolunam tapaýarlar, doçulga barypdyrlarmy? Şeýle öýtýän. Maňa da kendi daýdan oga. Bilýän-a Oğul Sıray içinde näder saklap bilýär. Şoň bir zatlar gizleýänni öňüräkdenem aňýadymla. Onsoňam käbir adamlar Oğul Sıray bilen Ihlasyň toýuny esdeler ýürejigi agyrar. Wi, şeýlemi? Howa gelneje. Salam. Gomsoň. Men Irsqal gadetinden habarçy. Suray wurajakdym. O, ýoldaş habarçy? Ihlas. He. Ihlas. Salam Ihlas. Salam. Inni kim ýalmana geldiň? Men Suraydan sorajak zatlam bardy. Wi, onsoň habarlaşman geldiňmi? Ýok, ha? Wi, ol ýaňy parahat bilen bir ýerige çykyp gitdi. Parahat bilen? Howa parahat bilen. Şo geleli bäri başga adam görünmese näme oň ýanyna. Bolýan Ihlas. Bar beriň ýanyna. Barajygym şo taýda ýerine garaşay.
Parahat çangatya. Alo. Salam Parahat. Qoğmayak daylan. Nerdesin? Uy şeylemi. Nätti işle urupdu mu? Bolaytdır. Borana Parahat sağman ya. Bolya. Yaman değişken şad. Neme suray men qaylan yanına var qaydayn. Oğul Sıray salam. Qoğumsunuz. Öýçeler qoğumy? İşläp. Daýdym dağım qoğumy? Bolya. Salam jigin qoğumy? İşler qoğumy? Tamamca iş yapıyorum o zaman öyle. Ben karxana suratan mana etmeli. Sonra kawarlaşar. Oğul Sıray, bor sağ olun. Parahat salam. Qowmiya daylanız. Salam. Qowmiya daylanız. Hawa, tuwalama. Senem soňky döwriyat boldun. Kaçan örfen iş taparynna. Ay özüň bilýän. Karxanamyzyň germi giňe gidip barýar. Önümlerimizi näçe köp ýaratsak, şonça da öz peýdamyz. Geri iş ýetirip bildiňmi? Howly? Täze müşteriler tapdymly? Ýöne senem özüňe täze işgär tapaýsyň öýdän. He. Bu näme işläp ýör bärde? Yalandadı üçün surat almağa geldi. Adyny kimin oğulluğuna maýdaýynmy? Ay ýok, tawol. Suraýdan sorap bilýärim. Yer nem kasra? Yer nedirle? Barda sonra da göräý. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Qoğumjy. Goýa. Neme? Başlyk barmy kaýerine? Howam bar beriň. Agam. Aradaky bir barda ýa-da makalaňyzmy? Hawa. Çykdymy? Wi. Meh. Sağ ol ha. Balya. Biz häzir täze önümçilik ýola goýmaň üstüne gyzgalaňly iş alyp barýarys. Biziň gözleglerimiz alyp barýan işlerimiz ýakyn wagtda öz meýwesini berer diýip tama edýäris. Ihlas Hoca Ulyýew, başlyk önümçilikde biraz işleme gidibilerinmi? Olur. Dinleyen. Soňrak jaňa deň soňrak. Ihlasjan. Teň bir makalaňa dinledik. Nemele bijigim. Bir makalaňda bizde işleyen ýaş tejribeli oğlan gyzlaň ady ýoklu. Adlarym görkezlenok ýa bir siz bilen tanıştyrmadylarmy? Ay. Çarağa. Men ediňe aýdylan zatlar ýazdymda. Ona aýdylan zatlar. Sizin sözüňizde tutulýara bir kere oğul Sıraýyň ady. On soňam Parahat aýtmasa, men özümden toslap ýazaýynmy? Parahatyň öz aýtmaly ýene. Bolýa. Ihlas. Hani bir salym ayak çeksene. Ihlas diyen. Dur. Ihlas. Hawa. Näme? Senden beýle zatlara garaşamokdum. Bilýärmi Ihlas sen bul edeniň näme bolýar? Namartlyk bolýar. Onsoň sen maňa aýtsyny. Sen aýt. Şunça zatlaryň näme gerek bolanlygyny men düşünemok. Näme gerek boldy? Han sen maňa aýt. Men ne ütköşükdä etdimmi? Bolşuň näýleýsin? Ha, inneçeň edip bolşuň nähilek diýen bolýarmy? Ya da başga da oýunlaň barmy? Başga da görkezjek oýunlaň barmy? Goý ho. O näme oýuny? Sözüm bölme. Ol oýunyň nämedigini sen özüň gatry düşünýän. Sebäbi ihlas. Sen sebäbi duýgu bilen oýun etmegi başarýan olan ekeni.
Goýsan-aý. O nämen duýgusy? Sözüm bölme. Onsoňam sen meni şol oýunyň bilen kiçeldendir öýdäň. Yok, yolloş habarçy. Sen özüň kiçeltdiň. Ogul Sıray men garşyma goýjak bolluňmy? Ýa-da çaraň ýüreginde maňa garşy mümkinlik töretjek bolluňmy? Ýöne, haýsam bolanda ýagyndan çykarma ihlas. Iň soňunda hakykat diýilen zat ýüze çykýandyr. Şondanam hiç wagt hiç kim gaçyp oturan däldir. Ýadynda saklagyn. Onsoň ihlas. Sen öz oturan şahaň özüň çapýan bolaýmy? Ay, Janos, düşün. Bize üniversitette diňe hakykaty ýazmalyp öwretdiler. Men näme? Özümden tosap berýänmi? Eneni kerekde aýtmasaňam ýazaryn. Suraýyň adynam, ol Suraýyň adynam, Maralyň adynam ýazaryn. Özüme galsa söhbetdeşligi şolar bilen etjek. Ýöne ýolbaşçylar diňe sen niýip duransoň, ay ýöne sen uzagy dersiň parahat. Ýolbaşçylaryň adyny aýtmana unutmansyň. Wah, ihlas. Sen bolşuň bilen öz emeliňe özüň çolaşaýmy? Onu görüberýäs. Ýere bakandan yer gorkur diýlen nägi şolar ýalan etjek içinde bolýar-da. Men parahada ilm marada pikir edip beren sadaglaryny gaýtdym. Ýöne başgaça bolup çykaýdy öýtgen. Bilmedim da Suray. Mene parahadyň şey dip biläjegine inanmam maramok. Şu ihlas bir hokka çykaraýan ýaly. Soňky wagtlar soň bolşam itgeşik. Öňe tanaýardym men onu bölin. Way, inanmam ýal göz görtele barda. Bilmedim bölin Suray. Bir hil şadatlar şoňa men däp baranakda. Ihlas bir hokka çykaraýjak bolýan ýaly. Soňky wagtlar soň bolşunam halap baramak. Goý sana gyp, parahada aklajak bolup ýuna adama bir garaýan kömesene. Bir näden ihlas bolýan bolsa, gördedir, şo ihlasyň bir çykaran hokkasydyr. Düýbünde bir zat bolmasa ihlasama ýok ýerden tapma şuurmy? Bargy diýmedigim. Gep ihlasda ýa parahatda däl. Ýöne adamdan garaşýan tamaň çykan okon gynanýan-da. Wah, onyňam dogrudur Jorajan. Ana awtobusymy da meli. Ýörenni. Gelin çağılar. Bar, çağılar üşäýmen. Bar, aýna sag bol. Sag bol bolarmy ihlassan? Çaý çykdyk ýa dak gelliňe. Bolmada beýdik gitseň. Salam Alican. Gogum ýagdaýlaryňda oturýarsyňyzmy sagaman? Salam, ol Suray. Siz gürleşiberin. Men çaý demläýin. Ortyrda çyginjan. Oltray. Menini özümde saklap biljekler. Menini hiç kimden gizläp biljekler. Oltray. Haçan betip ýörmeli. Birek halamak näme aýyp zatmy? Bessirin Oltray. Öýüňdäkileri duýdursana, duýdurmasaňam bar ýarlar. Parahat dursana, parahat näme bolýar saňa? Bu seýgi dünýämi kimseň ýüregi ýar saňa baş etdim janan söýdüm. Ak bagtyň köşgüne ýar bile barany ana
Men sen söýýän. Oha, ağam. Salam aleykum, bärläpsiňizle. Ay howa, saçym çeltirdi mine. Nähil, bolupmy? Ay, bolmalsyndan artygy bilen olup duram. Oho, näme ulýan? Ya gelişmendirmi? Ağam, on menden näle oğul sıraydan sorasana. Oğul sıraydan? Näme, goňuna yaramady öýdäň? Ay, bilmedim de ağam. Gatyk çeldiren ýaly ağam. Ay ho, ödüm kiçeltdidim ho, ödüm kiçeltdidim. Bolýa ho ağam, gaharlanmasana. Oyun etdim. Oğul sıray. Men hemme zady bilýän. Nämäni? Sen näme şu men bilen gurulşman ýüzüň soňup öýrenigi bilýän. Men marallan hemme zady eşitdim. Näme? Şu zatlar sebäpli indi men sen bilen gurulşman hakym ýokmy? Sen nämen gurun etjäň Farahat? Nemede? Gysgaç aýdanda ihlas. Ihlasyň bärde näme daxaly bar? Han o sen geleceğin mi? Seni ona alıp verecek bolýarlar diýip eşitdim. Näme? Owrunlar nerden tapyp ýörsiň? Aýtdymy? Joraň maral aýtdy. Oňaryp dur da aýdan bolsa. Ondan da ýörsenem şolary aldatlara. Diýmek bu zatlaň barşy ýalanna. Bilemok, onu gitti marallan sonra. Öňde soňda men näme diýem dedi, onanmaýaňa. Sen marala gowunanýaňa. Oğul sıray. Men şu daşa ýurda 2 aýlyk iş saparyna gitmäkem. Sen bilen möhüm zatlar hakda gurulşmaly hem düşünşmeli. Daşar ýurtdan haçan gelýän? Ýene 2 aýdan. Kaýdan? Onça watlap nerede ýaşaýar? Şu taýda bizim ullukan kärhanamyz bar. Şu taýda hem ýaşajak, hem okajak. Gelemde sana soğuk demek gelecek. Akeleýinmi? Akelse bolar ha? Vay, tenden sonra da ol, ödüň jogap ber. Mähricigim akyllyja da. Ulu barka jogap bermeli däldigini bilýär. Şoň üçin hem jogabyny ödüm bere. Akelsen bolýanmy? Nemede? Oğul sıray. Daşa ýurtdan gelemsoň. Öýümizdekiler size mihmançylyk iýersen bolar ha. Vay, oğul sıray gideli giyecek alya. Ecem men daimler akitecek dedi. Vi, yoksa da Farahat bir giyecek alyat gideli. Onu men özüm sana habar ederim. Tu ölemi. Yetişkilay senem. O näme diýdiň moň? İşte sıray. İşte sen oğul sıray. Anfada däl. O näme diýdiň moň? Oho, nämeler diýip durdyň? Eşten dadyň dost. Sıraya bilema. Ol sen öz işin. Ýöne. Oğul sıray maňa ýada adam däl. Şoň üçinem gaýdyp sen şoň ýanyny görmeň. Ikaşdana bir galarsyň. On soňam Dursana ho. Nämeler diýip dursyň ay? Sıray men öz işdeşim, ýol başym. Ökde hünärmen.
daşlaştırıp ýören bolsam näme? Bay bo. Men sura ýakynlaşyp onu özünden daşlaştırıp ýören ekenime. Hawa.